Mehribanıma. Oňaryn öýtmändim ýeke gün sensiz. Eýýäm ýyllar aýlanyp dur geçeçam. Bu zalim pelegiň oýnan oýnuny söwer balaň aňalyp dur geçeçam. Öz kesen göbeginiň agyrsyny duýup inni aýňalyp dur geçeçam. Senden özgäň ýalan agysyny duýup ak garany saýgaryp dur geçeçam. Sensiz günler senligini ýatladyk. Adyň bilen aýlanyp dur geçeçam. Yüzüm ýylgyrsa-da ýürek agyryp bir agyr daş sallanyp dur geçeçam. Sen goýnunda günler geçýär basym. Innin üçin eglenip dur geçeçam. Merdemsiräp gizlesem de göz ýaşym. Gabaklarym nemlenip dur geçeçam. Begenip oýanýan büýüşde görsemem. Dünýäň ýüki ýeňlenip dur geçeçam. Şekerli nogully nabatly çaýyň göýämi dam demlenip dur geçeçam. Käte dünýä sygman bu ýesir ýürek dilinip zol dilenip dur mehriban. Binýady berk bu ýedi gat yer asman göwnümemi elenip dur geçeçam. Çala baş agyryp ballar sızlasa süňüm zaryn hiňlenip dur geçeçam. Käbeleň dilegi ýerde ýatmaýar arşdan mydam dinlenip dur geçeçam.